Onkilenji gysmat Ustady Muhterem Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tananyň Jawabiýesinden Mowzuda bijeleseň Mowlud hanyň Henefi mezhepde näporun bolmaklygynyň hakynda Wekilenjide Mowlud hany diýipde günä bilen sogaby gatyşdyryp Oşo jeleselerden sogap hantaba bolmaklyň hakynda. Ala marriz zamani ta'allaqa wa adaa lid-dunya tariqan muşriqa wa hudan minar-rahmani yahdina bihi lis-salihati wa lil-makarimi wat-tuqa Hâzâ kitâbullâhi a'zebu menhelin en'im bihi min limen istekâ Kad sânehu rabbul ibâdi bihifzihi ve hamâhu hattâ lâ yadî'a ve yahlaka. Tûbâ limen hafizal kitâbe bisadrihi febedâ vadî'en ken-nucûmi teelluka ve temesselel Kur'âne fî ahlâkihi ve fi'âlihi fîhil fuâd. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taala oturyşymyzy kabul etsin. Hemçinaniki bu gürrüňleri yzarlaýan adamlaň habary bardyr ki, esli mowzu nämäň hakynda. Ustady muhterem Abdurrahman ahun Tegin ahun Tagsyr Tana bi Garabulakda şiriň özi şiriň özünde penjeme mehirde şo tada bir ahunçylykda hewre gaty suratynda özüni kabul etmeýän adamlara ajy-ajy sözleri aýdyp, köp musulmanlaryň ýüreklerini ynjydyp-da, gaty narahat etdi. We şo tada kän aýdan gürrüňleri bar. We şo aýdan gürrüňleriniň içinde bir gürrüňde Mowlud hanyň hakynda. Şu tagsyr muhterem şo tada şu Mowlud hanyda Mowlud hanyny kabul etmeýän adamlar Başdaky mowlud okaýan adamlara bes ýa Resulullah diýýäň, mowlud okaýaň, dinden çykýaň diýip, ýagny şu öz kabul etmeýän adamlary oňa muňa kafir diýýär diýip hitap etmekligi, oň gürrüňi geçen jelesede, ýagny on birlenji jelesede, men Ustady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tanaň öz aýdan gürrüňlerinden, Ahmet ahun Gurbanpuryň öz aýdan gürrüňlerinden we hormatly Ýarmät ahun Tahyr merhumyň öz aýdan gürrüňlerinden men şu zady sabyt etdim ki, özüni kabul etmeýän adamlara kim kafir, kim dinden çykan, kim bidin diýip aýtýanlygyny. O gürrüňiň üstünde men edafi gürrüň etjek bolup durmak, şony owal men aýdan gürrüňim. Emma bu jelesedäki gürrüň Ustady muhterem şi Mowlud hanyň hakynda aýtýar. Ýagny Mowlud hanyny kabul etmeýän adamlar olarda bir medrek, bir delil barmyka diýmäň diýip aýtýar. Hiç zatda bilýän zatlary ýok diýip aýtýar. Ýagny Ustady muhterem Tegnahun Tagsyr Tana şuny aýtjak bolýar ki, olar ýeke şu Türkmen sahrada okylýan Mowlud hanyýa dogry däl diýip aýtýar. Şolaň ellerinde hiç bir medrek-de ýok, Hiç bir delil-de ýok, olar hiç zatda bilenak diýip aýtýarlar. Ahun aga owal başdan şo ussady muhteremiň şu öz aýdan gürrüňini şi Mowlud hanyň hakynda başyky musulman doganlarymyza goýup ber. Ta inşallah taala şoň hakynda meniň aýtjak we diýjek gürrüňlem bar. Bes ýa Resulullah diýdiň, möwlid okýaň dinden çykýaň ýa Resulullah diýýäň diýip ýöränler olarda bir medrek, bir delil barmyka diýmäň. Hiç zatlar bilýän-de zatlary ýok. Inänekem Ustady Muhteremiň aýdan gürrüňini bilelikde gulak asdyk. Indi-de Allah Tagala towfyk berdiginden men gürrüňleri açyklap-açyklap siz musulman doganlara aýdyp bereýin. Onam inşallah belli bolar ki, kimiň delili barlygy we kimiň delili bu zadyň hakynda ýoklugy. Elbetde, Men bu Mowlud hanyň hakynda jüdägene bir edafa gürrüň berjek bolup durmak. Şon awal muň hakynda meň dokuz bölek öten ýylda ondan öňki ýyl beren gürrüňlem bar. Men şu Mowlud hanyň küllem bir şeraýytynyň hakynda, bir mesailiniň hakynda, içindäki gürrüňleriň hakynda has-has men jüdagene aýratyn-aýratyn edip beren gürrüňlem bar. Bir adam ony kamyl gulak asjak bolsa, fezaý mejazydan hulasa Facebookdan bolsun, YouTubedan bolsun, Instagramdan bolsun ýa Telegramdan bolsun, ýa apparatda bolsun, olardan bar şony kamyl alyp gulak asyp başarar. Elbetde, bu jelesede bir wagyýata, bir hakykaty bar şu Mowludhanyň hakynda, o-da Henefi mezhebiň mebnasy bilen şony başardygymdan bilen bir surata hulasa, titr bar inşallah taala. Siz musulman doganlaryma men aýdyp bereýin, galan galypdyr, gyzabat-da siz musulman doganlarymyz bilen. Elbetde, Bir sorag bolýar ştada ki, Hafyz sen näme diýip şu zatlaryň başyna düşüpdirsiň? Şu ihtilafy gürrüňler bar mantagada. Sen şu zatlaryň hakynda höwür şiddet bilen berhurd etýärsiň. Musulman dogan, eger meň kanalymy gözleseňiz ýa Instagramy gözleseňiz, men elhamdülillah berýän gürrüňleriň mowzuaty kän gürrüňler bar. Mantagy Türkmensarada kän mowzularyň hakynda elhamdülillah men gürrüňleri jamaga era berýän ki, şo meniň wezipe dinim. El jümle Şuňa meňzeş bir süri gürrüňler bar ki, olam şoň hakynda biziň-de wezipe-i şer'imiz bolanlygy gerekli, şoň hakynda bize gürrüň bermeklik gerekli bolýar ýani. O näme diýip musulman dogan, şu zatlaryň hakynda açyklamaklyk gerekli. Çünki men öz gözüm bilen görüp duran zatlam bar jamaada. Keşi bahaçylyk bilen. Bahaçylyk kesen şu gün küllen köp adamlary dile çökerdigini, şu bahaçylyklary bilen gafy-gafy aýlanyp, dükän bi dükän aýlanyp, inälekim biziň mowludhanymyz bar diýip, şu halafy mezhep, henefi mezhebiň tersine bolan mowludhanyny jamaada terwis bermeklige nagadarha başyky musulman doganlary bihut harja goýýarlar. We şo taýdan ki men gözüm bilen görüpdim ki şi musulman doganlaň maly, jany, wagty Henefi mezhebiň tersine bolan Mowludhanyň hakynda serf bolupdy. Şo taýdan bu-da bize bir wezife-i şer'i ki bu meseläni näme açyklap-da düşündirmekdik. Eý kaşki şi halafy mezhebi Henefi bolýan Mowludhany edilýän harçlar şony obaň garyplaryna berilsedi. Obaň garyplaryna beripdi sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhuna sogap bagş edilsedi. Eger maksat baragyň sogap bagyşlamaklyk bolsa, owlawiýetlerde näme? Şu obaň garyplary bar. Adamlar iba ol aýdan ol aýa ýaranasyny süýnderip näme etýärler? O ýarana eltýärler. Bäzen görýärsiň ki şu ýaranaň özde şolaň zendigine kim gelip ondan mundan gard alyp ýaranada gelenine bererin diýip tebarahem bir-birini umydwar etmekligi bar. Eý kaşke şol edilýän harçlary Pygamber Hudaýsaň ruhuna bagyşlamaklygyň sogaby hiç bir irady ýok. Şo zatlary harç edilip tebarahim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna bagyşlansa beter gowy bolardy. Ýa şu milliardy harçlary jawan oglanlaň toýlaryna, ýa jehiziýe tapman ýeren marahym gyz oglanlaň marahym zindigisine, ýa bimarstana girip bimarstana meriz bolup ýatyp Şu suratyny şoň harjyny tapyp bilmän ýeren adamlara berilse we şo parym danyşamuzlar ike öz harçlaryny tapyp bilmän gezip ýerlere, şolara berilse, ýa jawan oglanlar ike nagadar ha bikar gezip ýerler we şo parym bikarlygyň üsti bilen ölülmän gezip ýerler, şu milliardy harçlary ike der tule sal bina mawluthany fakat Türkmenistanyň özünde-de älem jahanda şu zatlar harç edilip du, şo ýaňky aýdylan ýerlere berilipde şoň sogabyny Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ruhuna bagyş edilsedi, sen özüň aýt musulman dogan wyždanyn haýsy birişiň owlewiýetdi? Şu üýşmeleň çaşmalaň edip barahym, eger ferzen şu jelese dogry-da bolsa, ferzen eger şu jelese dogry-da bolsa, ki Henefi mezhepde şundan tutulýan jelese dogry däl, ondan owlewiýetde aýa ýaňky aýdylan zatlar bolupdy barahym şu zatlar harz edilse, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ruhy mundan beterräk, gowrak, beter köpräk barahym hoş bolardymy ýa bolmardy musulman dogan? Ýaňky aýdylan zatlar jamaada bir ulakan-ulakan muşkilatlar ki, şu günki günüň biziň jawallamyz şo bilen dest geriban. Ondan göňde bir zat bar. Mundan göňde bir zat bar, ýagny bir Henefi mezhebiň tersine Mawludhany diýip sen şu günki gün barahym şuparym jeleseleri tutup da barahym jamaada terwis berýärler. Ýaňky owlewiýetleri derzel tutmadan göňde bir gürrüň bar. O näme? Haram äkidi. Ol bir haram ekdi ki, gadym türkmen sährada 60 ýaşandan, 70 ýaşandan, 55 ýaşandan sen sora, gadym türkmeniň öz il arasyndaky jaýlaşylan, hemme kişiň gabul edip, häýt baýt diýen kepiň näme diýen adam tapylmaýan kep nämedi, hemme kişi aýdardy ki, her bir öýde ekiz bolsa, şol öýde namaz okymak dogry dä, Ol öýe rahmat perişde girmeýär, oň ýerine jylla girýär diýip, älem-jahanda Türkmenistanyň milleti kabul eden kefdi, emma gynansak-da, bu günki gün şol haram ekdi, tagsyrlaryň ekilleri, nädip bolsa şu ekilleri, şu ekilleri iki bara mantagaň ulakan tagsyrlaryň ekilleri, şol ekilleri gynansak-da, tutly köçekde, ýene bir ýerde. Şu ýumruk ýaljak oglanlaryň ellerine, hatda şu martadaky gezip bilen jawan oglanlaryň, nowjawan oglanlaryň, horssan oglanlaryň ellerine berip-de, şolara barahym muny öýüňizden gysdyryp goýsaňyz, şu suratynda barahym bi öýüňize bereket geler diýip-de barahym şu porumşa haram zady paýlamaklyk, indi wagan şu zatlar Henefi mezhepde set-derset musulman dogan haram zat şul şu porum äkit çekdirip-de barahym öýde goýup-da şu suratynda şondan bereket gelýär diýip hantama bolmaklyk. Onam ýagny şu zatlary ede-ede, bola-bola ýene-de şu Mowlud hany Murabbeje Türkmen sähradan sogap hantama bolmaklyk musulman dogan bu nirde geler ahym? Bu nirde bolar? Bu bir hili boljak zatmyş. Hatda sen şu wagt nagadar öýlere barýarsyň, nagadar dükanlara barýarsyň, şu Mowlud hanyny terbiýe berýän ahullaň, ulamalaň äkirler şonuň tükanlarına du. O mundan näme üçin goýup dursuň muny? Onda mundan bereket gelýär diýip aýtýar. Musulman dogan, aýa haramdan bereket hantaba bolmaklygyň özi kofr dälmi? Aýa şu adamzadyň imanyny, etigadyny, otur durmuşy musulmançylygyny sen malahym zil salýan, zil sala salýan zat däl musulman dogan. Ýani gynansak da malahym sen onda musulman dogan. Hanefi mezhepde men öwretdir asla gürrüň bereýin. Hanefi mezhepde bir gün Pygamberiň bolan güni, Ahun aga, şu gün pygamberiň bolan güni ha, hawa, gel adamlary üýşüreli metjitde, şu gün pygamberden gürrüň bermeklik fakat şähetde gonjaýyşy bar. Haýsy bir adam jelese dini tutmaklyga baraka muhalyf bolup başarar. Emma musulman dogan, fakat şu ýaňky aýdylan zatlaryň özi bolup dur külli türkmen sährada şu mowlud okytýan adamlaryň arasynda. Aýa şeýle bir jeleseden, kelen oň adyna her bir jelesede kaga, şonda sogap hantaba bolmaklyk musulman dogan bolubilermi? Hatda mundan göňde bir zat-da, ýagny Tutly köçek diýen dost oglanyň özi aýtýar-da, nenem aýtdy diýýär. Bir Tutly köçegiň gürrüňi däl. Ýöne sen şu wagt barahym hormatly ussady muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Teňňe Ahun Tagsyr Tanaň öz saýtyna girseňiz, öz telegramyna girseňiz, şolaň instagramyna girseňiz, şol küllen saz musigy Ki şu marahym haram sazy musigyny äp-äşgär iliň arasynda şuny marahym rawaç berip durlar. Hiç kim aýdanak, eý falany, şu seň sazy musigy diýýäniň haram zatda. Tutly köşekde dost oglan aýtýar, o obada şo günde Murut hany bardy diýýär. Osam diýýär, o nänem aýtdy diýýär, kimiň toýy bi, kimiň äkerduny, kimiň jazy bu diýip aýtýar. Men näne beýle dä, äkerduny nä, jazy dä. O şu Murut hany, onda bu aýdylýan zat näme diýip diýýär. Şu suratynda bar ahym, şular şu günki gün şu haram zady şu bir jelese diniň gapdalyndan getiripdi bar ahym, milletiň horduna berip, şu halal bilen haramy bile üýşürip, şon jelese dinini tutmaklyga halal. Pygamber Hudaýy aleyhissalatu vesselamyň jelesini tutup-da, şopar bar ahym sen ony öwmeklik, adamlara märif etmeklige halal. Oň gapdalyndan haram zatlary getirip-de, Milletiň horduna beripdi, şondan sogap hantaba bolmaklyk musulman dogan şu bir ulakan bir günäkärçilik. Inälekem göze, Ahun aga şol ýaňky Erfanabadyň öz saýtynyň, öz hüjresiniň goýýan sazy musikysyny goýup ber, ta basşaky musulman doganlar Diýmesinler ki, Amanullah ahun özünden aýtýarmyka diýip. Goýup ber şo bölegi. Aýa şi sazy musygy ki ussady muhterem Hajy Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana sen şi zatlaň başlygy bolup ýarsyň. Türkmen sährada seň hüjräň şi sazy musygyň ulamalaň jeleseleriniň gapdalyna goýmaklyga siziň hüjräňiz şi zatlara başlyk bolupda başdaky türkmen sährada umumy suratynda şi rawaç tapyp barýa aýa Sen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sözüni eşitmediňmi? Ki şonda hadysda gelýär, Istima'ul melahi ma'siýetun, şuparym sazy, awazy, şuparym bihut zatlary eşitmeklik günäkärçilik, wel julusu aleýha fiskun, şo jeleseleri ki şonda aýdym, saz, söhbet gurýarlar, sazy musigy gurýarlar, gyjak, dutar gurýarlar, gitar gurýarlar, şo zat, şo jeleselerde oturmaklyk, Ilälikim Pygamber Hudaý sallam wel julusu aleýha fiskun diýipdir. Şu küllem malahim nauzbillah fasykçylyk. Ol okam bir günäkärçilik diýipdir. We't-telezzudu biha kufrun, nauzubilla, şol sazy-musygydan lezzet alyp-da bar oturmaklyk, nauzubilla, külen küfr diýipdir, nauzubilla. Ussady muhterem, aýa sen şi hadyslary görmeýärsiňmi, ki şi sazy-musygy ke set derset haram zat, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özi mübarek sözünde gelýär, Men geldim şu zatlary nabut etmeden şeým geldim diýýär. Siz bu günki gün gelip muny bename din şu suratynda muny gelip nauzubilla rawaç bermekligiňiz Ustadym muhterem sen munyňyz gaty bir günäkärçilik. Hatda Reddul Muhtarda gelýär we başga biziň kän fykyh kitaplarymyzda gelýär. Ki sawtul malahi, istima'u sawtul malahi kederbi kasabin o bir tüýdük çalynar. Şu tüýtüň de bar ahim awazyna, sesine gulak asyp durmaklyk. We nahwi şonuň manandynda haramyn li kawlihi aleýhissalatu wessalam Pygamber Hudaý salam şu ýaňky okaýan hadysime görä şu zatlary eşidip-de barahym durmaklyk küllen haram fel wajibu kullul wajib gerekli eý ýejtenime keý la ýesma her bir adam alada etmeli şu zatlary eşitmesinlige o näme diýip yzynda getirýär ennehu aleýhissalatu wessalam adhala Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bir ýerden geçip barýarka bir tüýdük çalypdyr şonda iki gulagy iki barmagyny Iki gulagyna salyp, daşaňrak-daşaňrak gidende, Eşdilýämi? Eşdilýär ýa Resulallah! Eşdilýämi? Eşdilýär ýa Resulallah! Eşdilýämi? Eşdilenak diýende iki gulagyndan barmagyny çykardy. Pygamber Hudaý salam wagty ki bir däne tüýdük çalnanda, şu forum iki gulagyna iki barmagyny sokýan bolsa, Bu gün ussady muhterem seniň hüjräň bu forum sazo musigo şu forum deňňür-düňňür ekerdun jadan şuň hiç bir parhy ýok ussady muhterem aýa şeýle bir zady siz jamada rawaç bermekligiň o-da benamy mowludhany aýa şu sogap bolup başararmy aýa şu nauzubilla men şuň adyna näme dakmalydygyny bilemok ussady muhterem siz bir at dakyň şuňa şu forum sazy musigyny mowludhanynyň manahym jeleserine aýtdyrmaklyk Aýa şu nauzubilla ulakan milleti haram zady halal diýip-de barahym şu dogrusyny düşündirmek däl musulman dogan. O-da näporun bilýäňmi? Gelip ulamalaň egin başynda. Pygambaryň sakgaly bilen, pygambaryň sellesi bilen, pygambaryň donuna meňzeş zady geýip, o-da nirede? Lap Allatagalaň öz öýünde. Rahatjak bename dine diýanat gelip barahym şu zatlary milletiň horduna bermeklik musulman dogan. Aýa şeýle bir iş etmeklik sogap bolup başararmy ýa günä bolup başararmy? Osam näme, iki gepleseler näme diýerler? Mowlud hanyň näme aýby bar? Baba, Hanefi mezhepde Mowlud hany diýip, sen şo gün bir gün Pygamber aleyhisselamyň bolan güni diýip, sen bir jelise dini tutjak bolsaň, ki şonda surud okuyulsyn, şonda Pygamber Hudaý sen wasp aýdylsyn, şonda şoňa meňzeş bir zatlar aýdylsyn, munda hiç bir irat ýok. Emma ol bir Mowlud hany ki, şu günki gün Türkmen sährada şu musulman doganlarymyz rabat şerip berip, ýa musulman dogan şu ters set derset Kurana-da ters, hadise-de ters, We Hanefi mezhebiň ulamalaryň maňa düzüp goýan kitaplaryny ters musulman dogan. We şu günäler bola-bola ýene-de awam feribi etýärler. We şeýle bir adamlar bilen ýüzlenip gepleşýärler. Ahun aga şo beýleki bir gürrüň goýup ber. Hany gaýrat, hany gujur, hany rek? Seniň pygambaryňa but diýip otyrla. Mezhep başyňa but diýip otyrla, öldüňde but diýip otyrla. Demleri çykmady. Howanyň gyzgyny diýmäň, howanyň sowugy diýmäň, her bir mejlisiňizde gygyryň Mewludi pygambaryňkyny. Bişiriň çörekleňizi, petirleňizi, goý bagrylar tutusun şolaň tutýan bolsa. Pes o turist turist diýip näme etdiler diýip gyýkçyk etjek bolup ýörmäliň. Olar kafir baýat olar aýtmaly. Biz özümiz musulman musulmany pygambarymyza nädip töwhidler edip ýok biz. Biz oňa galaýlyň, oňa! Hetki hurmat bi harim ilahi! Bula gabyl bagşyş däldir. Ahun aga, sen otada bar ahym, biz ýürekler tütesin, bişiriň petirleri, falan falan ediň, beýdiň şeýdip sen ussady muhterem sen adamlara bar ahym şu gyzgynlyga salýarsyň. Ussady muhterem, biz ýüregimiziň tüteýän zady şi, ki siz millete Şu halafy şerigat jeleseleri am edip-de, sazy musygy şuň gapdalyndan getirip-de barahym şu suratynda milleti günäkär etmekdigiň, şuňa biziň ýüregimiz şuňa tutaýar. Ýogsam tüwsüni berýän siz, ýagyny berýän siz, hany ölekem şu sada-da bir jelesede on bäş däne gazan izafa gelipdir. Bergä galýan siz, biziň ýüregimiz siziň etýän harjyňyza tütäp batanak, o sen öz bergiňi özüň berersiň, Emma ulakam biziň ýüregimizi tutaýan zady oşa ki, kesiz şu halafy şerigat zatlary gelipdi barahym şu suratynda mantygy türkmen sährada barahym am edip rawaç edip ýerletmekligiň. O sen muňa muňa näme at dakalym ustady muhterem. Awam feribi etýärler. Bilmeýän seň pygambaryňa bot diýipdirler. Kim pygambara bot diýipdir aýşy? Bir samsyň biri gelipdir bir mantagada bir kitap paýlapdyr. Aga biz jamaat tebligiň adamsy. Biz ulamaý zahadanyň adamlaryndan biz. Biz henefi mezhep biz. Biziň tamam şu git syrgymyz gözde. Biziň haýsy bir ulamalarymyz nauzubilla pygambere bot diýipdir. Ýalandan bir kefi ýaýradypdyrlar. Hä bular pygambere bot diýýärler nauzubilla. Sen git öz ahullaňny gözläň, öz mollalaňny gözläň. Biziň-de ahullarymyzy gözle, biziň-de mollalarymyzy gözle. Kim pygambere meňzeşräk? Siziňkiler kän meňzeýän pygambere ýa biziňkiler kän meňzeýän? Pygambere bot diýipdir. Kim pygambere bot diýipdir nauzubilla. Ýalandan awam halibi etmeklik ýa şu suratynda bu zatlary etmeklik pygamber hetki hormet be harimi ilahi diýip aýtýaň. Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana aýa şi sazy musigyny gelip şi mejalise dinide siziň rawaç bermekligiňiz. We şo haram eks we de şerigatda sen marahim her kimiň de ekizini goýsaň sen ol haramy. Sen çyndan bereket hantama bol, çe bereket hantama bolma fark edenak. Sen janly zadyň ekizini goýsaň şerigat taýdan öýde set-de-set haram zat. Sen indi gelip ondan bereket hantama bolmaklygyň, o-da haramyň üstünde juda gäne haram musulman dogan. Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagtyr tana. Sen gelip şu mowludhany diýip, şu gelip sazy musigyny şu suratynda hüjräň bilen gabat şuny şu form iliň arasynda rawaç bermekligiň we haram ekdiki set-de-set haram zat muny iliň arasynda äp-äşikär metjany suratynda paýlap iliň arasynda mundan bereket gelýär diýip aýtmaklygyň bir wagtda şaýat diýilende men aýdamak diýip men tagtyr Hudlap öz saýtynda ýazgyldy aç. Öz ýazgylarynyň ölçüni men öz gözüm bilen okydym. Kemal ahym şul şul nauzubille bereketi Allah Tagalaň elinde, onda bereket gelse gelamaly diýip aýtmaklygyny. We şu borum saz musigy bilen, we şu borum haram zady am etmeklik bilen, we şu borum israf we tebzir edipde, şu borum iliň arasynda şu halafy şerigat jedehen ýoň etmeklik, aýa şi Allah Tagalanyň şerigatyna hetki hormatmy? Aýa şi dini şerigaty masgara etmekmi etmek dämiş? Ki haramdan millete sogap hantama bolmaklyk, hantama etmeklik, goşbaryny düşündirmeklik musulman dogan. Şu zatlar bar ahim. Gaty bir ynsan nasat etýän zat. Şo taýdan o-da musulman dogan öwürläp-öwürläp aýtýan. Biz Mowludhany ki Hanefi mezhebiň mebnasy bilen bolsa, biz hiç bir muhalafatymyz ýok. Mowludhanyda näme bar diýe musulman doganlar bilen Mowludhanyda näme bar? Bar Mowludhanyda şu zatlar bar. Şu ýan köke görüp duran adamlar bar dämi? Mowludhany diýip-de Türkmenistanda şo rawaç berip duran zatlar, şu ýan kaýdylan zatlar bar. Şu zatlar bola-bola ýene şondan sogap hantama bolmaklyk musulman dogan munyň salygyna suw diýip-de bar ahym, salygynyň yzyndan suw diýip ýörtmeklik yzy niräk barar? Yzy adam heläk eder-de, salygyny näme suw barmy näme? Ýa salygyny diýip türkmen dilinde saraba diýilýär-de. Sen sarabyň yzyndan suw diý-de ýört, ahyry niräk barar? Sen suwa ýetjek däl. Sen şu jeleselerden, şu ýaňky edilýän işler bilen gabat sogap hantama bolmaklyk musulman dogan şu salygynyň yzyndan barahym tug diýip ýörtmekdir. O fakat barahym. Fakat Mowlud hanyň da gürrüň dära. Türkmenistanda inçeme mesail bar. Biz ýazyp goýduk şony. 60-dan eýläk mesail bar Türkmenistanda. Şu şerigata set derse ters bolup duran zatlar bar. Käsi dost oglanlar diýýär, şu 60 dänäň näme, bize-de bir ibersen şony, ýa men iberýän fezaý mejazydan. Kime gerek bolsa men ibereýin. Türkmensährada 60 dan eýläk zatlar bar. Äp-äşgär şerigata ters zatlar bar. Nagadarlar bedgat, nagadarlar günä, nagadarlar hurafat. Iliň arasynda edilip dur şu zatlary, emma o zatlardan gaýtarýan adam ýok ynansak. O zatlary adamlara düşündirýän zat ýok. Ohm şu taýdan iňki adamzadyň gynanýan zady näme? Keşi bename dini diýanat mowludhanyýa ýene bir zat diýip, şu forum labasy dini diýanatda şu zatlar tergip beripde, teşwik edipde, şijereleri tutmaklyk musulman dogan şu zatlar ulakan bir günäkärçilik. Om o taýdan biz de şu zatlary bilip durus, görüp durus. Biz de şu zatlary bile-bile aýtmasak, ohm biziň günümiz näme bolar musulman dogan? Men hakykaty aýtjak musulman dogan. Meniň agydam şi, hedaýat kimiň elinde şi? Hedaýat Allah Tagalaň elinde da. Hemme ýürekler Allah Tagalaň elinde. Entel mukaddim we entel muahhir gelýär. Tähejjüdiň dogasyny ýaly öňe sürýän ne sen, yza sürýän ne sen. Her bir jamatyň ösmekligi Allah Tagalaň elinde, yza gaýtmaklygy Allah Tagalaň elinde. Meň agydam şi ki, hemme hedaýat Allah Tagalaň elinde. We men serfen enjam wezipe etjek. Galan galypdyr Allah tebarek we taalaň öz boýnuna diýen ýalak. Men ýani maksadym men, men maksadym şu wada men özüm nejat berjek başarsam. Bu başarsam da barahym öz hanabadymy nejat berjek. Başga kişi men aýdan, men hanabadama zorum ýetýär. Özüme de elhamdülillah zorum ýetýär. Galan adamlara men serfen aýdyp başarjak. Her kim gulak assa gulak atar, her kim gulak asmasa gulak asmaz. O näme diýip men şu zady özüme wezipe bilip düşünipdirin. Fakat men wezipem däl, tamam ulamalaryň wezipesi. 159-njy aýat. Sure-i Bakarany barda oky. Innellezine yektumune ma enzelna minel beyinati vel huda min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitab. Ulaike yel'anuhumullah ve yel'anuhumul la'inun. Ulamalaň hakynda. Ulamalar iki haky bilip durlar batyrýarlar. Abraýyndan gorkýar, malyndan gorkýar, janyndan gorkýar, mugyýetinden gorkýar. Allah Taala şol ulamalaryň hakynda aýtdyr. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalary ki batyrýarlar ma enzelna minel beýinati wal huda afaşkar aşkar aşkar delilleri halaldan haramdan hidaýatdan afaşkar Kuranda sünnetde gelen zatlar bar. Şolar bilip durupdy batyrýarlar. Haçandan soňra Min ba'di ma beýýennâhu linnâsi fil kitâb adamlara äşgär açyklap-açyklap kitapda aýdylandan soňra şony basyrýarlar. Haky bilip durup basyrýan ulamalar. Ulaike ýel'anuhumullah şo ulamalar Allanyň lanat eden ulamalar diýýär Hudaý Taala. We ýel'anuhumul la'inun ynsyjynyň lanat eden ulamalar şolar diýýär. Otam şo taýdan şu aýat Biz ulamalar şuny düşündirýär ki, ahun aga seň namazyňdan peýda ýok, seň aradaňdan peýda ýok, seň zikriňden peýda ýok, seň Kuran okymaňdan peýda ýok, seň gürrüňden bermäňden peýda ýok. Wagtyky hakykaty bilip durup dursuň-da, şerigata ters, haramy meňzeş zatlary, günäleri äp-äşgär am edip durlar. Sen-de malyňdan, janyňdan, mugyýetiňden gorkup-da, şu zatlary aýtmasaň, Hudaý Tagalaň Kurany bize şuny aýtýar, Siziň okaýan namazyňdan peýda ýok. Hadysda-da gelýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, "Iza zaharal fitanu" Her wagtky ki fitneler zahir bolsa. Fitne diýenler näme? Dinden öwürýän bernamalar. Kurandan, sünnetden ynsany öwürýän bernamalara fitne diýip aýtýarlar. Çe günäkärçilik bilen bolsun, çe benama din bolsun. Iza zaharal fitanu diýip pygamberimiz. Her wagtky ki fitneler zahir bolsa. Wal bid'u bidgatlar zahir bolsa. Bidgat diýenler näme? Bezahir sogap bolup gelipdi, halinki günä. We subbet ashabi, meni Muhammedi Mustafa aleyhisselam ýaranlaryna sögülse, her wagt ikisi jamada şu üstap boldumy? Fel yuzhirul alimu ilme. Onda alym adam, ol iki bilip du, şu tada ylmyny aşkar etsin, hakykaty aýtsyn diýipdir. Fe illem yef'al zalike, eger aýtmasa, fe aleyhi la'netullah, Allanyň lanaty şol alyma, wel melaike, perişdeleriň lanaty şol alyma, wen nasi ecmaîn, ynsyjynyň lanaty şol alyma, la yekbalullahu lehu sarfa we la adle. Allah Taala ol bir adamy ki, hakykaty bilip du, fitnäň öňünde defa edenak, bidgatlary aşgär edip aýdanak, şu suratynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýaralan defa edenak, ol alymyň Allah tebarek we taala ol alymyň farzyny kabul etjekkä, nefilini kabul etjekkä aýtdy musulman dogan. Otam şu taýdan bar musulman dogan, hidaýat Allah Taalaň elinde, Men serpenç zatlar aýtmaklykdan ol okan maksadym näme? Şi öz wezipemi jamaň gabalynda Bene we ähsen näme? Enjam bermeklik. Galany galypdyr her kim her kim gowursa barahym şoň yzyna düşsün. Men yzyma adam düşürjek bolup bilen musulman dogan adam däl. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.